Ýörite şu kafeni, podýezi surata düşüreýin diýdim, film alaýyn diýdim. Nurly dädemiň Tamara gelejem girip çykan gapysy şu. Ýörite Nurly dädemiň jaýynda, Tamara gelejem jaýynda kim ýaşaýanyny bir bileýin diýdim. Özem ýaňy bir ýokary çykdym. Ondan soň gapyny kakdym, hiç kim gapyny açmady. Eşidişime görä, dogan-garyndaşlary ýaşaýar diýip eşitdim. Welin ol dogan-garyndaşlaram bu jaýy satypdyrlarmy nämemi. Ondan soň başga ýere göçen ýaly bolýarlar, goňşularyň aýdyşyna görä. Indi ýene şonuň bir ýene bir goňşusyndan soraýyn diýdim. O goňşusy maňa näme jogap berýär. Aý, nätjek-dä, durmuş üýtgäp dur. Ine, Tamara eje Nur dädem şu basgançaklardan ýawaş-ýuwaşdan çykyp, şu taýda indi akademiýaň umumy ýaşaýyş jaýy şu öň akademiýaň üstünde alnan jaýy. Ine ýörite ýaňy gelipdim. Öz nomer telefonymy goýdum, bärdäki nomer telefonymy belläp. Indi başgalar ýaşaýar diýýär. Indi ýene bir goňşularyndan soraýyn. Gapylary üýtgetipdirler, içini bejeripdirler, içine boldy. Nur däde Tamara gelneje, eden ýeriň ýagty bolsun. Imanly bol. Ýörite soramak üçin, görmek üçin ojagyňa geldim. Özüňiz ýokdugyňyzy aňyrdan eşitdim. Bolýar.